Halkara maslahatyň çeklerine daşary ýurtly hyzmatdaşlary bilen geçirilen duşuşyklary işiň häsiýet mahsus boldy. Hyzmatdaşlygyň möhüm meseleleri boýunça pikir alşmalar duşuşyklaryň esasyny düzdi. Gepleşiklerde owa senagat pudogunda köp taraply halkara hyzmatdaşlygyny hasam pulturlandyrmak hemde ösürmek, şeýle hem pudogy maýy goýumlary hemde öňde barjy tehnologiýalar çekmek boýunça pikir alşmalara uly üns berildi. Türkmenistanyň gadymy we baý ekrançylyk medeniýeti müň ýyllykları öz içine alyp bugün öz ösüşiniň täze derejesine çykýar. Şunu owa hojalygy işiniň hünärmenleri işiň täze usullarynyň hemde ata-babalarymyzyň tejribesinden ugralýarlar. Hormatly prezidentimiň owa hojalyk pudogyna dünýäň öňde barjy tejribelerini, ilmiň soňky gadananlaryny ornaşdyrmak baradaky tagallalaryň netijesinde degişli işler alynyp barylýar. Hormatly prezidentimiň döwletimiň owa hojalygyny ösdürmäge, pudokda düýpli özgertmeleri amala aşyrmagy uly üns berýänligi aýratyn belärlikdir. Ösürilip ýetişdirilýän owa hojalygy ekinleriniň hasyllygyny ýokarlandyrmak, ekrançylygy ilmi esasy alyp barmak, owa hojalygy önümleriniň öndürilýän mukdaryny artdyrmak babatda maksady gönükdirilen işler amala aşyrylýar. Ýurdumyzda beýleki pudoklar bilen bir hatarda owa hojalygyny ösdürmäge aýratyn üns berilýär. Owa hojalygyny ösdürmek ýurdumyzyň ykdysady binýadyny berkitmek bilen aýrylmaz baglanşyklylar. Owa hojalyk pudogyny alynyp berilýän özgertmeler, oýlanşykly kabul edilýän çözgütler ýurdumyzda azyk bolçulugyny öpçün etmäge, türkmen topragyny öndürilýän, ýokary hili önümliň daşary ýurtlary eksport edilýän möçürlerini artdyrmagy gönükdirilendir. Hormatly prezidentimiň tagallalaryny netijesinde owa hojalyk pudogynyň maddi enjamlaryň binýadyny hasam pulturlandyrmak üçin 20 möçürli maýy goýum terişdeleriniň goýberilmegi hemde daşary ýurtlaryň ýokary öndürjilikli, döwrewap owa hojalyk tehnikalarynyň guralarynyň ýygyderli satyn alynmagy, ekinleri ösdürip ýetişdirmekde öwretýänki çäreleň öz wagtyny hemde talabalaýyk geçirilmegine ýardam edýär. Owa senagat toplumy ýurdumyzyň ykdysadyýetiniň esasy pudoklarynyň biri bolup durýar. Owa hojalyk önümçiliginiň durnakly ösüşini, düşegüntiligini hemde netijeligini öpçün edýän serişde tagşytlaýjy tehnologiýalaryň owa senagat toplumynyň bary bolan kuwatlyklarynyň ýygyderli döwrewaplaşdyrylmagy ýurdumyzyň owa senagat toplumynyň depginli ösüşiniň ygtybarly binýadydyr.